Şuun hormat prezidentimi Gurban Guly Berdimuhammedov Aşgabat şehrini kimde welaýetleriň ki häkimlerini gatnaşmagymna sanly ulgy markaly iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdumyzda durmuş ykdysatdan ösdürmek maksatnamalaryny ýerine ýetirişini, türkmen sanyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllygyny bayram etmäge taýýarlyk görülüşini, mümkinligini ulgy huzurlyk işleriniň gurulmasy üçin geçirilmesini degişli meseleler arallay. Hormat prezidentime Sanrul Gomar Kargeçilyan iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäherini häkimi Gannimo söz berdi. Häkim paýtatymdaky işleriň ýagdaýy, emde ödürli maksatly desgalarda alınıp barýan gurulşyk işleriniň depkinleri şäheri munun meýlekde toplumlaryň awadanlaşdyrmak boýunça görilýän çäreler barada hatawat berdi. Şeýle kim häkim paýtatymda Gupitdan gödür künjegünde gurulşyk alınıp barýan günnögörüň beýik akyllary Martymly Pragaýynyň ýadgarlyklar toplumyny işleriniň barşy barada berdi. Şonun ýalda şanly sene watanymyzyň muqaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyly münasibetli dowrlara halk maslahatynyň wejdetine rahmetli tapawutlaryň raýatlary döwlet ýerlerinde bilen tiýraglamak dowrasyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormatly prezident bilen hatabat diňläp, ýurdumyzyň baş şäherine ýeşleriň alınıp barylyşyna durumçyk sady, ulag araýat näşig, enjener tehniki, bilig we ekologiýa taraplaryny gödäňnütüp, himme taraplaryň çemileşmegini zerurdygyny

Şumumla barlykta devlet dasturlarynıň dizgalarynyň gurluşdyklaryny belliinden mehletde we ýokary hil derejesinde tamamlamak möhümdigini aýtdy. Arkada prezidentimiz, aklaryň şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň garaşsyz döwlet, erkinlik, insan perwerligi hakynda gyzyklary bugun ajaýyp döwürimizde hatyr boludy bellidi. Dana Pragynyň joňur pehim paygadyna görälen kämil maňa madmuny goşgylar, halqymyňda halal dehmide bilint maksatlara urgu berendirmekde bagtyna ýetip bolmajak hadinidir. Hormat Prezidentime bular wara da itmek bolan, big akllylar şahyr Magtymuly Pragynyň kyykerini we onuň ýanyjy gürlärini awadanlaşdyryşyny häzirki zamanyň ütin binagarly çydgytlaryna laýyk gelmedidigini bellädi. Şunu 2 kilometrlikleriň mühüm ähmit berilmelidir dip döwlet başlary bu wagtda degişli tarlaşyklar berdi. Hormat Prezidentime we Türkmen halkynyň beýkaçylyklary, Mahtumuly Parağyňyň ýadgärlik toplumynyň onuň doglan gündiziniň 300 ýyllykny dawryny bellämäge taýýarlyk görülende durdy. Şeýleki Türkmenistan parağat şöwwe ananşwan watan çaýarlyn geçýän we ata-batarymdyň biýik garaşsyzlygynyň joňraatly 30 ýyllyk synafy belli ýylda biýik ýadgärlik toplumynyň açylmagynyň aýratyn ähmiýeti, maany mazmuny edigini bellidi. Şumurady ýadygarlyk toplumunyň açylyş töwrâtyna giňişleýin taýyarlyk görülmegini belläp, hormatly Prezidentimiz Häkim we birnäçe anyk täwsiplikler berdi. Döwlet Baş tarmadyň Atawata tarmadyň mukaddes garaşsyzlygynyň ýokary ýurtly 30 ýyllygyny bәйram etmek baradaky meýil geçip, meýilleşdirilen eger bәйramçylyk çärelerini taýyarlamagyň we geçirmegiň ýokur guramçylyk derejesini ýetirmekdir diýdirdi. Şunun bilen baglanyşykda Döwlet Baş Aşgabat şäheriniň Häkimi birnäçe anyk berdi. Соңро Ахал вилаятыны якими Гурбанов şu günler вилаятты өвг жоқ кенкаларының гөрүмчүлүклүк ве نتیжелик уланымы менен пахтайыгыми, уучаның япырагын чүрмөк иштери эме де күйлүк бугда эки ши арнып барылган өй санагы toplumундун иштерин жардай барады. Хатабат берди. Шул менен бир катарда Туркменстандын бийк караштылыгынын шааны өтөдөлүгүнө halk масагатынын везирисин таярлык көлүшү, сейрекем уланымагы тапшырылмагы күтүлген дискарда, курулуштуктордун башы барида хатабат берилди. hormat prezidentim ada qatabatdin lab DNA-nyn geljekki bereketli qatilnyn uydyny bolan buğday ekşinin hemde ıqlas singdirilip yetiştirilen bol qatili bereketli yetkisi yığına almaq üçin paqtay ygym mövzuminin depkinlerini güýçlendirmegin wajypdygyny bellädi. Hormat prezidentimiziň belleşýäri we möhüm mövzuları üstünlikli geçirmek maksady bilen hemme degişli meteleleriň öz wagtynda çözülmegi bir gözegçilikde saklanmalar dol quwatyna ulanmaly we wagzyk tenkelerniň iýerlikleri işledilmegini hem olara hyzmat edilşini üpçiletmekleri urdur. Ýygnalan agaltyn hatyny taklamak üçin Qawlyda şarman xanalarynyň we Paqtara saraýy keýer xanalarynyň taýyk işlemek boýunça degişli derejede çäreler görülmeler. Şoňla bir hatarda döwlet başlygynyň beýleki obaz rakinlarynyň ösürilip ýetirilmesine de üns Hormat prezidentime vilayeti durumçuk saatdaydyn ösürmegin iler turyany ugurlaryna üns çekip bina edilen ýaqly desgalaryň ýol wagtyna we ýokary hilli ulanmagy berilmegini hemde atawa biýik garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk senesi münasibetli dawarlara we halk maslahatynyň şany sene başlanýan mejlisine ýokary derejede taýýarlyk görülmegi üçin etmek babatda häkime birnäçe taýşyklar berdi. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Ataqaliyev Vilayetta alınıp barlayan Uyluk <gülük> bu dünya ekşini agriteyen kadra layıklıktı geçirmek boyunca yerine getirilen çeyreler var adı hatavat verdi. Çeyreken pahtayağı mevzimin depkilleri var adı hatavat verildi. Mevzimde kambaynlar hem de çiğin mali harman khanalara ve pahtara sarıcı keer khanalara daşamak için avtolog teyankaları işin ulanlıya. Çeyreken Ata watanymyzyň muqaddes garaşçylygynyň şöhratly 30 ýyllygy münasibetli bayramçylyk çäherlerine hem de ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna aýratyn ähmiýetli ýe bolan halk maslahatynyň meýdanyna taýýarlyk görnüşi barada gatawat berildi. Hormatly prezidentimiz de gatawatdyň läp öwetenagat ulgamyny alnyp bolan işleriň ähmiýetini bellädi. Şeýle hem döwlet daşlaryna buğda ýekşinin we agaltyn hatyny ýygnap almagyň ýokur diýip günlerini wajypdygyny Şunda obaq joq tiyenkilerin we netijeli bolmak bilen bir qatarda ekranlaryň hemde mexanizatorlaryň netijeli dehmet çekmegi we din jalmagy ulary derur terişler bilen dowam etdirdi. Üçin etmek üçin hemme şertler döretmek ýetaf tarap bolup durýar. Döwlet daşlarymyz bular barada aýtmak bilen vilayetiň häkimine birnäçe degişli berdi. işlerin yokor yerini bir zay etmek ve bina edilen dürlü maksatlı diskaları öz vaktinde ulanmağa tavşırmak hem de Türkmenistan'ın büyük karaştırlığının şöhratı 30 yıllık çanlı senesi münazibetli davarları ve tarihi hikmeti olan halk masrafının meclisine toplumluğun tayyarlık görmek bağlıdı hekimi anıq görkümeler verdi. Sonra Daşoğlu vilayetinin hekimi Nazan Muradov vilayette işlerin yağdayı Alnıparlayan mevzimlerin obağcılık işleri, çolsağına güyülük buğday yerli toprak kuvaş yerlerine nazar alınıp 15 sentyabrda badalğa veriljek ağaltın yığımı mevsimni tayyarlı görüş varada qadavat berdi. Atı vatanımızın mukaddes qarışdırlığının şöhratı 30 illik senet münasibeti davarların yuqur derejesini <laughs> üçün etmek boyunça maqsadı layiq şeyler görülye. Türkmenistanın halk maslahatının mejlisine quramatçılıqlı tayyarlı görülye. Hormat prezidenti mada qatavat dinlep yurdumuzda adıq bolşuğuna üçün etmekde o esenagat buduğunu üstürmögün <laughs> ekmetini <laughs> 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 Hemde ekşme güsimni değis hil derejesinde we amatly mehletde tamamni üçin onun depkinlerini güýşendirmegi tapşyrdy. De. Geljekde laň bereketli hasyrny almak, şu işleriň geçirilşiniň hil näbaglardyr. Şeýleki hem güýläp bu dogan göýgör şalndan maýsa laryna iidegi agrateň kadralary puşto berjaýetmek bilen ýerine getirmegi aýratyn üns berilmelär. Döwlet daşlarym meýdanlarda geçitdirilen gowça gatlyny gurmaçlykly we ýetgisiz ýygnap almak, onuň taqlanşyny, ýöw watyny gaýtdyny işlemegi hem de welaýetiň obagçylyk önümlerini önürjörüň şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine getirmegini üçin etmek üçin bar bolan ähli terişleri görüp durmakdy. Anyk çäreleri görmek Ormatly Prezidentime we halkymyň awadançy wagtynda galadanyň Türkmenistanyň ýeňli kunjuklaryny gaýwanlandyrylan giňgerimli özgertmelerini ileri tutýan urudygyny belläp, yerlerde adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowulandyrmak barada hökümetleri hemişe ýunus merkezini saklamagyň zerurdigini aýtdy we bu babatda degişli tarşyklar berdi. Döwlet başlarymyz vilayatda täze gurulşyklarda ýaşyryň ýagdaýy, şeýle hem Atawatanymyzyň mukaddes 30 ýyllyk bayramyna hem de şanly tenem halk maslahatynyň wezirine taýýarlyk görmegiň barşy bilen gyzyklanyp, häkimi bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangeliev Vilayetda yerine getirilen obaqçylyk işleri Jolfanny, buğday ekşi we paqta ýygym mewsimlerini depkini, bi mewsimleri guramaçykly geçirmek, kien kalaryň büýükdenji işledilmegini üpçün etmek, hemde ekranlaryň we mekanizatorlaryň netijeli dehmet çekmek üçin şertleri döretmek boýunça durumçy geçirilen şeýerler barada gatawat berdi. Şeýleki mukaddes garaşdyrylmadan şanly otelerini munafiq garşylamak we halk maslahatynyň meziyetine taýýarlyk görmek boýunça görilýän şeýerler barada

Şeýle hem döwlet daşgormady bina edilen ýa-da guralan gurluşugynyň kiiilne we belli bilen tertip ýa-da laýyklykdy ulunmagy taýdanmagyna bellädi. Hormat Prezidentime garaşsyzlygymyzyň şahly 30 ýylygynyň baýramçylygyna hem-de halk maslahatynyň berişine ähli taraplaryň taýýarlyk görilmeligine üns çekip welaýetiniň degişli görkezmeler berdi. Tomra Maru vilayatynyň häkimi Anne Verdiev vilayatda işleriň ýagdaýy, çorfanyň güýlük bugdaýy kişiniň we partiýa möhüminiň barşy, owozlyk tenkelerini we injanlaryny büýükdenşi işledilmegini üpsetmek babatda alnyp barýan işler berdi. Şeýle hem bina edilen desgalardaky urulşyk işleriniň depkini Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowataky mejlisine atawa tarmadan mukaddes garaşdyrylanyň ýakynlaşyp gelýän şöhratly senatmyň nazibetli dawralara taýýarlyk berildi. Hormat prezidentime de hatap ettinglep, Babaday khanlari virul meçörde toqum, dükün, tu bilen birlikde, bilen bilen baglanışqly ekli metelleri bir güdükçülükde saklamagyň zerurdygyny belledi. Döwlet daştarmada Paqtanyň biziň milli baýlygymyzdygyny bellep, vilayatyň häkimine ýetiştirilen gowuçy hatyny öýel wagtynda we ýokary kiýil derejesinde ýygnap almak, hemde onuň zerur derejede saklanmagyny üpçünetmek üçin ekli serişdeleri we güýçleri Buğda yekşinne we agaltyn yığın mewsiminne obozuk tenkelerni netijeli ulanmalar. Tenkelerin deru ulan şagdayna saqlanmagy hem de yerlerde ular degişli xizmatlar üçin edilmeler dep milli lider bidaytdi. Şeýlekem döwlet daşlarymyň häkimi vilayatda muqaddis garaşdalygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli dawralara hem de gün tertibine ýurdumda bundan meýlekde gülledip etdirmek möhüm meseleler giýdiljek halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görmegi üpçin tapşyrdy. Hurmat Prezidentime, ýurdumyzyň ägli täwirleriniň ösenaýy toplumynyň öňünde duran ileri tutulýan gollaplaryň çözülmelidigini, önümçiligi öňde barjak obagzok tehnologiýalaryny we pudoklyň ulman gadanlaryny ýyşyn goşundyrmagy, obazlyk ekinläriniň ýokur hasyl berýän görnüşlerini döretmek maksady bilen yerli topraq howa şertlerini nazarda tutup peçigçilik ýyşyny höweslendirmegi Qarashladiq bayrami nazibetli bayramchik chayralarini yokor derezde gechirime uchun tayyarlik ishlanin dipkullarini hassa guishchondur mogi tashirdi. Hormot Periz dientimad tanli ulgu markali gechirilen ish matlagan jemlap, ungu katnashanlara yungdo qoylun jogaypkayali wedi peler choydmokti uli usinlikleri ardu etdi. Şuun, Ministrar Kabinetinin yurdumuzda Şuulun 8 ayını yerine yetirilen işçerin neticelerini başlanıp geçirilen meclisinde, Hormut Prezident Bıdın öngde oyen bu deyiplerin durmuşu geçirmen uğurlarına başlanan masalatlar geçirili. Oların marşınını Vatan 30 yıllı verilenliyen yılla yurdumuzda östürmen mümkün mesteleri vonçip kralçmalar vallay. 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 Milli Gengişin Mejlisinin yol başlarının kimdi ziputatların atlaşmanı geçirilin masalatı, Xurumut Prezidentimidin başlangıcı boyunca devletimidin demokrasik, hukuk ve dünyo isatlarının berkidilmegini, aktisaditin yokur ötüş tepkililerin ütüş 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 bilen ütüş tepkililerin ütüş tepkililerin ütüş tepkililerin ütüş tepkililerin ütüş durmuş iqtisad milli kanunçuluk kemeleştirmek, kimdi teyada kadrlaştırıcı hukuk namalarını işlep tayarlamak, we halkara gatnaşyklaryň kanunçylyk binýadyny güýçlendirmek boýunça mejerising işiň işe genişletirmegi zerurdygy bellänip geçirildi. Deputatlar jemgyýetçilik güýäkalarynyň jümüşine bolmalyrlar. Halkymyň öňündäki zerurlyklary we özgertmelerä bolan isleglerini ýyşyň öwrenmelidirler. Masalatı bular vardı durulup geçilip, şeyle işleri alparman barman ulu ehmiyetin atalli bu orda yerine yetirmeli işler vonçı pıkır alşırli. Şeyle masalatı devlet siyasetinin iler tutuluyan uğurlarının çayaklarını meclis tarafından öngdoğuyla mökum bu edipilir nadar alınıp, durmuşu geçirilin işlerin üstünü durulup geçirli. Milli Gengeşin Xalq Maslıgıdırın ağdalarının atlaşmağına geçirilen masalatı, Xormut Prezidenti bıdan bu tüdümün işin xafam kemeli iştirmek, onu xalqarı tecrübesini işin ornuşturmak boyunca berin anıq tavşıqlarını yerine yetirmen uğurları aral alt Şeride devlet başlarımızın halk masalının meclisine tayarı görmek. Onun işini yokarı derecede görmek barda gör közmelerin önü çekilip, bu orda yerine yetilmeli işler oyun çıpkı kralçalli. Çıkışlarda kanunçuluk tuaydan gollubun devletimizin durmuş iktisadi ve deplerin çözmekte de kural olup duruyanlığı belirlenli. Gelecekte de alınıp barlayan işlerin halkımızın abadançılığının yokurlandırılmığını ve cemiyetimizde demokratik yörgülerin berkarar edilmeğini gönüktürülmeliğini tutarlı. Daşarı işler mini istilig ne geçirilen masalatı şu yılın yanvar augusta aylarına amalaşırılan işlere serf alını. Belin şiali qarışlı devletimizin daşarı siyatıtı odalık siyali bir taraplık para kaçırılığı sayımı koş niyetli konuşuluk ve özar berk eğirme arkalı amalaşırılı. Türkmenistan'ın birerik birerik hormat koymak, ananışmak, koş niyetli konuşuluk ve halkara hizmettaşlık katnaşıklarına ul ün vardı edilip, bu işler mundan beylagim netiyy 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 durup geçildi. Milli liderimiz Daşarı İçleri Ministerliğinin uğru netijeli neticeli devlet aragat ışıkları putulandırmağa yardım edeyen yedgilerle doğuşlukların ehmiyetini verledi. Devlet başlarımız öz aragat ışıkların mühküm uğurları oyuncu yedgilerle pıkır alışmak. Şolfağına sevdi o halkarı ehmiyetli çayarları geçirmen, oların yokkoru kuramaçuluk derecesini öpçün etmen meselelerini ara alt masalat ışmak makfadı velin. Daşary işler ministerliklerinin arasında siyasi maslahatlaşmalara ýetgiderli geçirmek wajypdygyny aýdyp anyk tapşyrıklar berdi. Maslahatda bular wardy giňişlendirilip geçilip, ýerine ýetirmeli işler boýunça pikirleşmeler boldy. Bir näçe teklip berdiňlendi. Iqtisadiýet, maliýe we bank ulgamynyň, şeýle-de ýokary gödegçilik edarasynyň ýol başlarynyň we işgälerini atlaşmagyna geçirilen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna amala aşyrylan işleriň netijeleriniň, iqtisadiýetimiziň pudoklaryna durnukly ösüş depkiniň saklanýanyny aşkar edendigi Watanmıdan iqtisad quwatyny we beýleşik okuýyplygyny ýokurandyrmagy ýolyny öňe tarap ädimleriň ädirenligi, milli iqtisadiýetimiziň esas ulgamlarynyň we pu doktorunyň durnukly ösýänligi bellendi. Masalatda Ministerial Kabinetinin 10. Sensiavrda geçirilen meclisinde, Hormut Prezidentimidin yurdumidin devlet budjet boyunca teklifler tayarlab, oni Ministerial Kabinetinin qaramagana vermek, baş maliyya meyil namasının tatlamasını gelecek gildi aylık pensiyaların, devlet kömök pullarının talip haklarının ortaçı 10 götörüm köperdülmeginin gözünü tutulmalıq vardı veren tavşırıklarının uğranıp, yerini yetirmeli işler doğrusunu pıkraçmalar volley. Meleli dermiz iqtisadiyyatimizin yağda seljermegi jermegi dowam etmek de emele gelen yağdaylardan uğralıp yurdumuzy durmuş iqtisadiyatyny ösürmegi garaşylyan netijelerini anyk keskitlemek barady beren görkezmelerini ähmiýeti bardy durulyp geçildi. Berlin şeýal bu işler şol bir wagtyň özünde döwletimiz ösürmek boýunça kabul edilen şartlaryň ýerine ýetirmek wagtda wajypdyr. Munyň öde dünýä iqtisadiýetini emele gelen ýaramady ýagdaýlaryň ýurdumyň iqtisadiýetini ýetirýän täsirini gysga we orta möhletde adatmagy mümkinçilik berer. Çıqşı denlər xormat prezident devlet dəvlət budjətinin gerdəyicilərin artdırmaq üçün verur çəyələr qormaqı, qavr edilən maqsat namaları maliləştirmən qoşmaçı çeşmələrini qözləməqı, öngdü duruyan işlərin məhüm uğurlarının qatarına keskittənliyini veləb, bu uğurda maqsat namaların işlər bu ilkinci növbəttu, dəvlət seri işlərinin hemdi onun neticəri peydalanışını berk qözəqçülü yolu qoymaq tavşırmaqının ulu əhmiyyətliyini ünit çektiler. Şunun bilen maglykda alnyp barmaly esasy işler bolsa, bir näçe teklipler dinlendi. Masadyň dowamyny döwlet başlanmadyň bular wagtda öňde goýan wudi pilerini ýerine ýetirmek çäler bardy diýip kral söýüp, teklipler aýdyly we işler yeri ýerine ýetirmek anyk ugurlar kesgitlendi. Yangaç energetik toplumunun işgallarının atlaşmalı geçirilen mahtalatı onu atlaşıcılar, Hormatı Prezidenti Badan Yurdu Badan Nivtkaaf toplumunun puduklayın işini bundan beylagam kemileştirmek boyunca beren anıt tavşırıklarının üstüne durup geçtiler. Meleleydirmad bu oğurdu öngdü duruyan anıq vodipiler vardaydı. Neftin çıkarlayan meşşörlerin arttırmağın, nefti qaytidin işleyen kiyarxanların doğal gözünü işledirmeginin, suuklandırlun qaadın ve beyleki önümlerin önürlayan muktuarın köpertbön veri urduğun Devlet bu uğra değişti ılımı düdümlörün vokillerin atlaşmağını alımlar bilen bilelikte matfaat geçirip, bar olan meseleleri ara alt matfaatlaşmak, nevtin bay gorlar oyuncu gelce ulkeyenlerin mümkünçülüklerini selgermek. Şelide Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň we Türkmen Neft Döwlet Konsernynyň öňünde durýan wezipler ýerine ýetirmek bilen bagly meseleleri aral, alt maslahat aşmagy liderimiz Neft gaýtdyny işleýän kärhanlar döwür wap ýetirmagy döwlet tarapyndan gollaw berilýändigini bellä. Olar dowul güýjünü işletmek bilen bagly meseleleri degişli derejede düşürmek barada görkezmeler berdi. Neft gaýtdyny toplamyny maýy goýumlaryny çekmek boýunça işçiler işçiňleşdirmegi zerurdygyny Masuatda hormat prezidentining beren bu tavshiriklardan uralib, ular yerni yetirmoq uchun amalashirmal ishlar ara almasal ishli. Chiqishlarda yurdimning energiya sirishlarining eksportini diversifikatsiyalashtirmoq o'rni, milliylarimizning umdog'i yon bo'lib, ularni yerni yetirmoq bo'yicha kengishlarni fikr alishli va degishli takliflar o'rta atirli. Maşguda hatyzlar iň işlemäge dürdüp berýän himma amatly şertler üçin hormat Prezidenti bilen tüýsürökden hoşallyk bildirip, ýurdumyň ýangyş energetika strategiyasyny üst-üzlüklü durmuşa geçirmek ornuna tagallarlaryny gaýgırmazlykme çekip, milli liderimiziň öňdögü ýeniw idepýlärini awraý bilen yerne ýetirjekdiklerini Medeniyet ısınıgot dörüzülük xavar eriştiri işçilerinin yol başlarının bu hukun ermelilerinin atlaşmağına geçirilen masadı. Kormut 2021. yılın 8 ayını alınıp parlayan işçilerinin cemlerine maaşlanıp geçirilen Ministerler Kabinetinin meclisinde beren tavşırıklarını yerine yetirme uçun şehrler keskit demeye başlandı. Masadı devlet başlarının bu'dan durmuş uğurlu devlet siyasetinin mükün bölü hukumuna keskit medeni durmuş ulgum ısırmağın verurduğunu beren bir neç anı tavşırıklarının yakmiyeti Siler razi ylymlyrda watanamyň beýkarajçylygynyň şohratly 30 ýyllyk şanly senesini döwlet medeniýet tarapyndan waslap, gowwatly ýa-fiirlik ýeňişliklerini taýyarlanmalygyny, öwrüji we qadyrly ýeňişlikler köpräk goýbermeginiň wajypdygyny, teatrlarda merdan halgymyzyň şohratly Nirian Teatrda taýdan eserlerini goýulmalygyny, ýetirki döwrüm ruhuny laýk gelýän jozguly aýdymlaryň dördülmeli Masadyň dowamyny milli liderimiziň ykdysady ýetmede sany ulgam ornaşdyrmak bilen geçirilýän işleri düşündirmek bilen düýpli meşgullanmagyň wajypdygyny bellep, wagtda beren degişli görkezmelerini ähmiýetem aýratyn Xalqımızın ruhu dünyasının baylaşmığına yurdumuzu amala aşırıyan beyik işir vasp etmekte dünya yaymakta ulğumun işgallerini ayretin orun deyişidir. Masada yurdumuzda bu ulğumu ıstırmın makfat yerini yerine yetiriş vardı, xasavatlar dünlenli. Belenşiyar medeniyet ulğumunun idarlarının işine sanlı ulğumun mümkünçülükleri barxa işin orunuşturluya. Turkmen sanın garaçlığının 30 yılı münafibetli çaylar geçirliya. Masada edirin çıkışlarda vatanımızın garaçlığının şanlı 30 yılı senesini medeniyet çaylar yokori derizde tayarlamın vacibdiğini ýetgärli. Bu wakanyň taryhy ähmiýetini açyp görkü diýen tele radio gepleşiklerini we medpuat makalalaryny taýýarlamak üçin teklip berdiňlerli. Çykyşlarda milli liderimiziň beren täşirliklerdir görkezmeler esasyny şol ugurlarda alınıp barylmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemde işleri ýerine ýetirmek ýollary maslahatlaşyldy. Çykyş edenler döwlet başlygynyň täşirliklerini degişli derizde ýerine ýetirmek ugruny ähli taglalarynyň gaýgyrmajaklyklaryna Ovu Xujuluk Ulgumunun yolvaşları vokin ermelleri, Xurmat Prezidentimidin yordumidin durmuş iqtisadi ötüşünün 3 yürün 8 ayına qadarlı neticilerini vanşanip geçirilin, <laughs> Ministerial Kabinetinin meclisini berin gorkunmelerini <laughs> berjan etmek bardaq mevseleri, masalatlarının esası guntiyertivini girdiler. <laughs> Berlin şiali ki ədir mökum mövsim, paqtı yigmuva boğdayı ekşi başlandi. Bu işler yokkori derizdik vokurumu çoqlu geçirmek mökumdur. Döwlet başlygymyz owuk hujurlyk önümlerini öndürilen meşhurlaryny köpeldim. Daşary urtordyny getirilisini adatmang. Şonuň ýalym içerki baýdarlarymyzda özümizde öndürilen önümler bilen üçin etmeň wer urdugyny aýtdy. Hormat prezident bir yurdumuzda mallarçylyk ösdirmek we mallaryň başlanyny artyrmak boýunça da wer urç şäherler görmek täşirdi. Owuk hujurlyk toplumynyň ýol başlarynyň okuň ermelleriniň maslahatyny, döwlet başlygymyzyň beren täwşirliklerini berjaýetmek ýollary kesitlenip, olar boýunça ýerine ýetirilmeli anyk wadyplar bellenildi.

Berqarar dövletimizin batiyalik dövrünü yurdumunun sevda, dokumu bu xizmatlar ulgomunun işi talavalayet derizde yolu oyluya. Amal aşırlayan giyin möçörlü özgörtmeler maksatnamatını yurdumunun telekeçilerini mühküm orun deyişlidir. Ministerler Kabinetinin 2021 yılın yanvar avgust aylarına yerine etirin işlerin jemlerine başlanıp keçirilin meslefinini Hormat Prezident Madan Gurvan Goli Berdim bu keçiv orta telekeçilik gollomok milli iktisad ditmadan khususi bölügünün ötürmüğünü yardım ermek yadirik zaman işe urluk ulgumunu dörretmök daşınan yetirliyan haritlerin orin tutyan bu eksport urlu önümçülüklerin möçülüklerini arttırmakta usuliyet golluyyet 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 etmek barda gurr berdi. Hormat prezidentimiziň beren görkezmelerdir, tapşyryklaryny berjä etmek wakfyt bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipler aral maslahatlaşyldy we ýerine etilmeli wudiýetler kesgitdi. Belenşäl ykdysadytymyzyň ähli ugurlaryny alnyp barlayan işler häzirki döwrüň ösen talaplaryna we halkara ölçüwlerine dogry kowap gelmeler. Şeýlelikde ýerine etilen işler ýygyrdyrly kämilleşdirmek wakfyt bilen o häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täze çyl tehnologiýalar, şol sanly ulgumlar işiň ornaşdyrmalarlar. Munun öde kiyadirki döwrün esas talaplaryny berdir. Şoň öredim asatda milli liderimiziň ýetgiderli talap edişi ýaly, işleri iň derizde goramagy şartlandyrmak barda täşkilatlaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler we teklipler aral maslahatlaşyldy. Gurluşuk energetika we sinagat önümçülük toplamy milli iqtisadiýetimiziň möhüm ugurlarynyň hatarynda durýar.

gurulusk fenatrum öfsürlmögünü, tüyade önüm khanaların, kimdiki er khanaların ayratin ünfsermeyi taşırdı. Gurulusk toplumunun verurluklarını dolu derizde öpçün etme uçun ekli önümçülük dödümlörünün fadlaşkli işlemeyini kazanmak verurdur deyip devlet başlamı da itdi. Şeyde yaşayış cahilarının, devurvap, şakarçaylarların, dörmüş makfatlı deskalların ayratinim, akhal ulanatının dolu nürşu merkezini meyilleştirilin deskalların gurulusu oyunşu, işlerin dipkini Milliliderimiz yurdumuzun içinde energetik halkasını dörötmön. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan elektrik geçirici ulgumu qurmoq işini dowam etdirmeng verurdugyny tutdy. Hormat prezidentimiz qurulish ku finanat bu doktorunu ul meşwurdu may qoyunlarning şekilmeginin mühkimdigi vardi Bu orda alınıp barlayan işleri düyüp fel jermegi

Masadyň dowamyny paýtatmady hormat prezidenti bilen talap edýän derizde durmuş ykdysadyň ösdürmegi meselelerini aralady. Masadyň taýratynam edeýişli düzümleriň işini kämilleşdirmek, olaryň öňde durýan WDP-ler ören jogapkärçilikli çemeleşmeklerini üçin etmek bilen baglanyşykly meselelerin milli liderlerimiň baş talabydygy bellindi. Masadyň çykşy denler döwlet başlygynyň garaşdygynyň 30 ýyllyk şany senesini munatip dowarlandyrmak maksady bilen bellenilen işleri hormat prezidenti bilen talap edýän ýaly ýokary derizde ýerine ýetirmek üçin taýlalaryny gaýgyrmajakdyklary ýerlerini inandyrdylar. Bilim, ilim, saglyk goraş sport ulgamlarynyň ýol başlarynyň we işgärleriniň geçirilen maslahatlarynyň gün tertibine girdilen esas meseleler hem Hormat Prezidentiň şu ýylyň 8-nji aýyna ýerine ýetiren işleriniň jenderine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýol başlaryna beren täşirliklerini ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly çäreler keskin demekden ibaret Mälim ol şeýle döwlet başlygymyz ýaşlaryň öz mümkinçiliklerini amala aşyrmakları, şahsyýet hukukynyň başarynyklaryny gör görkezmekler üçin ähli şertleri döretmäň berurdygyny nutdy. Milli liderimiziň bu ilerde tutulýan ulgamy maýy goýumlaryny gönükdirmäň wajypdygyny çekip, Munun genç nesning tebbitleri hemde tutuş yurdumuda dolundurmak we ösdürmek işini mundan beýlägim ýeňişe gatlaşmagyna mümkinçilik berjekdigini bellädi. Maslahaty döwlet başçylygynyň ulgamyň işgärleriniň ömüriniň goýany we dipçileriniň örän uly ähmiýeti bardygy ýenilen durulyp geçildi. Şunun bilen baglylykda milli saglyk gorag ulgamyny mundan beýlägimde urwap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirmeligi, lukmançylyk eliminiň öňde bar saýlananlarynyň tejribe we gijinden ornaşdyrmalygy bardy bellinip geçildi. Hormat Prezident bilen durly keselleriň aýratynym ýok bolan keselleriň ümüni almagyň, olary anyklamagyň we bejermegiň inkadyrklama usullaryny etgidirli öwrenmegiň hemde ulanyp öwrenmegiň möhümdigini hem ýaşa belläýe. Şu maksat bilen bu urdu netijeli tejribe alyşmagy üçin daşary ýurt hyzmatdaşy bilen usnysyklaga gatnaşyklar berkitmek wajyp durýar. Bu urdu döwlet başlygynyň gorkul diýen ýol ýolgularyny ýerine ýetek dogry ýol bolup durýan görnüşinde. Maşgala dungu da monarhiýadaky dowam ýurdumyň ilim bilim ulgamyna syna tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmegi. Bilimiň hierarhiýasyny we derejesini ýokarlandyrmak möhüm talap bolup durýanygyny talle. Bu ýerde ýöneldirilen şäherleriň maglumatnamalyň esasy ýgiderler bilen parlama gynyndan magzyrlygy zerurdygyny bellendi. Şäherde maşgala tä sport ulgamyny ösdürmegine döwlet başlygynyň nening sferiyanyňyň talle. Bellenşi ýaly ýurdumyzda köpçülükden beden terbiýe sagaldyş hereketini hemde ýokary netijeli sport ösdürmek, umumy milli derejede durly sport sagaldyş şäherlerini we halkary ýarışlaryny geçirmek döwletimiziň içeri siýasatynyň strategik ugrudur. Ýurdumyzda sagdyn durmuş ölgüleriniň berkidilmegini, köpçülükden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürmegini bu ugrulara möhüm ornuny degişdi bolup durýar. Ministerler kabinetinin yanına ulaw we kommunikasiýalar agentliginiň ýolbaşçylarynyň gökün ermelleriniň iş ýerleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksady bu ulgamda alnyp barýan işleriň netijeliliginiň ýokurlandyrylmagynyň milli ykdysadyň gowatlanmagyna bolşy ýaly halkara hyzmatdaşlygynyň iş ýeňleşdirilmegine de ähmiýetlidigi bellendi. Hormat prezidentiň toplumda işleriniň talaba laýyk alnyp barylmagyny gadalmak barda beren täşirliklerini ýerine ýetirmäň ýören wajypdygyny Meli Morşal Xurmat Prezidentimidin Ministerial Kabinetinin Suyulun Sikida Ayinin Durmuş Iqtisadi Gorkozularının Cemlerine Maşşap Geçerin Meclisinde de Ulau Va Aragatnış Ulgamanın işini Sağdlaşıklı Hem de Neticeli Üpçün Üçün Ekli Tağalardar Etmen Veri Bellidi. Velledi Bu Ulgomun Yurdumudun Okkunlu Durmuş Iqtisadi Üpçünün Mükümüşer Tuvalp Duryanı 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 Şunun bilen maglykda milli liderimiz öňdürýän wadiýpler keskitläp, bu ulgamyň işiniň düşüwüntüni ýokulandyrmak, agentliklaryň işlerini şol sany öňdüwarjy tanyt tehnologiýalar ornaşdyrma arkaly kämilleşdirmek üçin bar bolan mümkinçilikleri dogry hereket etdirmek zerurdygyny bellä. Bir näçe ana täşirikler berdi. Maslahatda milli liderimiziň beren görkezmelerini uranyp, zerur çäler görmek mümkin dige Hemde bu wagtda bir näçe pikirleşmeler boldy. Munyň maslahatda asyrlaryň dowamyny türkmen sanynyň beýik ýüpek ýolunyň we hiyadaky döwürde bu uwrun döwürwap derizde dikeldilýänligi bellendi. Ulu aragat isk toplumynyň bu uwru ösdürmekde aýratyn möhüm ornu eýleýär. Şunun bilen maglykda ýurdumyň ulu ustanşyr kuwatyny ösdürmek dilen, bilen gurulan döwürwap demir ýol üpçünçülik urgumynyň mümkinçiliklerini doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ötüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aragat isk hyzmatlarynyň kiýilini we geçirjilik ukywyny hasym ýokulandyrmak. Bu ýpda da urwap tertimatlar giňden <imitation> ornaşdyrmak babatda möhüm wazypalaryň durýanlygy bellenildi. Şoňra da işleri ýerine ýetirmek boýunça amalaşdyrmaly çäklere degişli bir näçe teklipler diňlendi. Maqlaty maslahatlarda çykşy denler döwlet başçylarynyň tapşyrıklarynyň degişli derizde ýerine ýetirme ornu ähli taýlalarynyň gaýgyrmajaklyklaryny anandyrdylar. Berqarar döwletmiň bagtiýarlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ötüşleri betlenýär. Muňa ýa-da Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watan ýerliniň feki daýy üçin hem kätiýetlidir. Ministrler Kabinetiniň mejlisinde belenşiýali, ykdysadyýetiniň ähli ulgamlaryny gödegini tutulan tepkitleri ýelenni. Maýy goýumlarynyň öwrüldürilşi şartdy. Tenaat buwdagyna täze tepkitleri tarap ynamly barlyar. Nuno edi güneşli diyarmada durnuklu etişin ıqtibarlı üpsin ediliyanın anlatya. Şunna malaşırlayan işlin əkliti, Turkmenistan'ın prezidentinin yoğurdumudu durmuş ıqtitaatı aydan ötürmən maqtatnamatının yerini yitirilməgini gönüktörlülü. Yoğurt etişlərini önümçülük dödümlərinin qoşiyan qoşantları sallamladır. Ayratina berqaror davlatimizning baxtiyorlik davrini bina edilen o'rinchilik to'plamlarini maqsadi o'qinli ishlar ro'y boshlanadi. Fekidaing davomida ulonmaga berilgan turli maqsadli binolar yurt o'tishlarining aydin misollari deyilib, matlagatlarda edilgan مقتنع <applause> ليه Önümçülüğü tədə texnologiyalar himdə sanlı ulğumu ornaşdırmaq, çiğmal teristələrinin ulanışının neticəliyini artdırmaq, tədə iş ornularını dörətmək boyunca işlər yayvanlandırmaq, yer bölüklərinin maqtada layiq peydalanmağını öpçün etmək, iqtisadiyyətin dövrətə deyişlə dəyəl bölüklərinin mümkünçülüklərinin xatla neticəli peydalanmaq, şü dövrün baş vəzipələri hükmünə ünü törlülü və bu qorlarda vəzipələr haqqına cəkməcək qorun edirli. Matlaqatlarda Xormatlı Prezidentimi tarafından ıqlan edilən milli maqtatnamalan yerini yetirilçinə münazib qoşun qoşmaq. Halk ozolunun ekli ulgomlarını sağlık tıtadiyeti geçirmen gözipeler de ortunda pikir Tutuş yoğurdumu da oyunca alınanına dekmet önnörcülüğü yokorlarni. Millik tıtadiyetimidin puudoklarını öndü oylan gözipeler üstünlükli yerini Maslahatlarda Owa Senat toplumyna durmuş geçirilen işler doğrultusunda giňişleň gurrun edilli. Parti ýygmyny ýokary derejede alyp barman wezipeler we arada maslahatlarda jekmeje jik gurrun edildi. Şoň ýaly, maslahatlarda geljek ýylyň hatyl üçin güýlük bugdaň ikisiniň öz wagtyny geçirilmeligi, bu wagtda işler ýokary derejede guramagyň möhümdigi hakynda jekmeje jik gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipelerini bir bolup durýan ýurdumyň ilatyny özümizde önürleýän önümler bilen ýtwarly üpjün Lon ekspertin artırman der wayt gudipeler matlaatlarda gingden aralnyp matlaatlaşyldy. Şeýlede maallarçylyk buwdugynyň öňünde durýan gudipeler hakynda da degişli gurrunlar edildi. Yurdumynyň ýaşlarynyň sagdyny uruk bilen giň dünýä garaýşly adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän şertler hakynda da giňişliň durulyp kesildi. Şunda sanly bilim ulgamly ötürmän, kimde ýaşlary daşary ýurt dillerini öwretmegi kämilleşdirmäň möhümdigini üns şekilli. Maslahatlarda şu ýylyň dowamyna bellenjek şanly tenerleri ýokary derejede bayram edilmäginiň wezipelerini üns şekilli. Gurolyan dawralar adamlaryň gowun ýetleklerine laýyk gelmeler. Yurdumyň halk maslahatynyň nowataq mejlisine we beýik garaşlygymyň şanly 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmäň wezipeleri hakynda da maslahatlarda derwaýt gurrunlary edildi. Hormat Prezidentimizden tawşyrlyklardan gelip çykan bu dilepýler ýerine ýetirmek aýry ten möhümdir. Şu dilepýler ilkinji nobatda ýurdumyzda aglan edilen döwlet adamy üçinler diýen himiçilik ýörelgesini has urwaşlandyrmakny, Türkmenistan para haççylygy we inançmyň watanellygini üstünlikleri wetlenmekny, şahany tenelänlik munadyp wehmet sowgutlary bilen garşylanmagyny üpjün edýär. Bu ýöle baş maksatlar. Nurany geljige tarap baryan baxtly ýarlyk Şoň üçin hormatly <sharpy> prezident biziň adyny aýdylan alqış we hoşarlyk tölleri ýürekliň töreninden çykýa. adamlar, Nuwarsa ýurdumyň welaýetlerini we paýtagtyň Aşgabatda 13-nji sentýabrda saat 20-den 14-nji sentýabrda saat 20.00 de bolan hawa barady. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanyşdyryň.

Maru volantyna al bulut xowa wol demradak kun ordan tiydes kun ta 7-12 metre yetyan şimal ufer 14-19 gradus gündüdüne 31-36 gradus mayl bolar. Leva volantyna al bulut xowa wol demradak kun ordan tiydes kun ta 7-12 metre yetyan şimal ufer 14-19 <mari> gradus gündüdüne 31-36 gradus mayl

Şeýle häzir kuwatdy. Howady tozun bölejüklerini qadadan doklu götürüp artma bilen baglanyşykly. Howan şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek, oňoysyz täsirleriniň öňüne almak maksat bilen agyl burun örtüwini ulanmakly maksat berýär. Mehriban ýeleşler, bulary berk berjäňiz, giling isseni bastynyň öz saglygyny gorap bilersiňiz. Mehrim adamlar, sunun bilen watan xabarlar getleşimdi jemliyas. Ber qarar devletimidin batiyalik de urnu, ata watan mö turkmen san, yaqla babat dardu tushir etseniya. Yaqla tushun udenini bolsa, çünki bidin yurdumuzda, devlet adam ah, şunlar. Xoşta olun edraşlar.